Türkmenistanda häkimetleri köpçülüklerin halk nägileliginden howatyr edip geçen Thomas İstanbul'da Türkmen hökümetine karşı protest aksiýasyna gatnaşandan soň saklanan we ýangy ýakyn azatlygy goýberlen aktivist Nursultan Taganowany garalamak kampaniýalaryna girişdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Häkimetler Lewap welaýatyna girişen garalama kampaniýalaryna jemgyýetçilik guramalarynyň wekillerini hemde büdjet işgärlerini çekýärler, olar bilen duşuşuk geçirýärler. Türkmenabadda we Farabda jemgyýetçilik guramalarynyň ýol başçylary Zenanlar guramasynyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň, İçeri işleri ministrliginiň hemde prokuratura edaralarynyň wekilleri 2 hepde bäri büdjet edaralaryna baryp Nursultan Taganowany garalayan ýygnaklary geçirýärler diýip habarçy habar berdi. Şeýle duşuşuklarda häkimet wekilleri Taganowa Tikhanovskaya ýaly halkyň arasyna demonstrasiýalary gurnamagy planlaşdyrýar diýen çaklamaly pikirleri orta atýarlar diýip ýygnaga mejburi gatnaşan pedagog Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Belarusyň opozisiýa lideri Sviatlana Tikhanovskaya prezidentlige dalaş etmäge synanşan adamty tutsak edilenden soň ýurdun 9 awgust saýlawlaryna iş başyndaky awtoritar lider Aleksandr Lukashenka garşy bu wezipä dalaş etdi. Munyň ideýany Belarus halky Lukashenkany 6-njy möhlete wezipä gaýtadan getiren saýlaw netijelerine garşylyk bildirip köçelere çykdy we 3 aýa golay wagt bäri saýlaw netijeleriniň galpdygyny Tikhanovskayanın kanuni ýeňijidigini aýdyp köpçülük demonstrasiýalaryna ýergiderli dowam edýärler. Tikhanovskaya öýdüne we maşgala agdalaryna atylan haýwatlaryň arasyna Belarusy terk etdi. Nursultan Taganowanyň ady bilen türkmen jemgyýetçiligi ilk başda iýulyň ahyrlaryna tanışdy. Geçen Tomus daşary ýurtlarda Türkiýede demirgazyk Kiprde we Abaşada ýaşaýan türkmenistanlaryň arasyna opozisiýon hyjylar oýanyp olar Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklary we ýurdun gündogor sebäplerini apreliň ahyrlaryna turan helakçilikli harasaty häkimetleriň görkezden beperwalygyny tankyd etdiler. Bu ýylyna dürli ýurtlarda onlarça Türkmenistanyň gatnaşmagyny demonstrasiýalary geçirip başladylar. Ana şol mitingleriň birine Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlaryň 19-njy ýylda Istanbuldaky Türkmen konsullugynyň öňüne geçiren ýürüýüşine Nursultan Taganowa da gatnaşdy. Ýöne mitinglere gatnaşan onlarça Türkmenistanly şol sany Taganowa türk häkimetleri tarapyndan saklandy. Olaryň hataryna Nursultan Taganowa ýaşaýyş ruhudynyň tamamlanynyna garamazdan Türkiýede galmakda aýyplanyp İstanbul'un bir deportasiýa merkezine akdildi. Munyň ideýany türkmen aktivistleri we garşylyk toparlary sosial media arkaly Taganowanyň boşadylmagyna çagyryş edip başladylar. Olar türkmen häkimetlerini Taganowany Türkmenistana gaýtarmaga synaşmakda aýpladylar. 12-nji oktýabrda Human Rights Watch bilen bir hatarda adam hukuklaryny goraýjy 11 gurama aktivistiň Türkmenistana uradylan halatyna oňa howp awanyanyny aýdyp Ankaradan Taganowany azatlygy goýbermegi talap etdi. Ertesi güni 13-nji oktýabrda Nursultan Taganowa deportasiýa merkezinden goýberildi. Ýöne munyň bilen aktivistiň görüşi tamamlanmadygy meňzeýär. Onuň azat edilmeginden soň türkmen häkimetleri onuň Türkmenistanda ýaşaýan howpsarlaryny basyş güýçlendirip başlady. Ana 2 hepde bäri bolsa Lewapda häkimet wekilleri büdjet edaralaryna aýlanyp aktivisti garalaýar. Ony ýurtda syýasy tolgunçlugy gurnamagy synaşmakda aýplaýar. Ýöne Taganowadan ozalym Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä hususan Lewap welaýatyny häkimetlerden nägili raýatlaryň sany az däldi. Türkmenistan indi 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýeti ykdysady kynçylyklary, nawat ýetmeçiligini, azyk harytgyçylygyny we gymmatçylygyny başdan geçirýär. Taganowa ýaly raýatlar Lewapda hem köp azyk we pul gutçylygy bilen bagly meseleler, işçilik, garyp atlygyň köpelmegi sebäpli arkadagdan närazy raýat köp diýip habarçy bilen söhbetdeş bolan bir ýerli synçy gurrun berdi. Ýöne diňe bir ykdysady kynçylyklar däl, synçynyň sözlerine görä resmi Aşgabatyň Lewapy gyýa göz bilen garamak syýasaty hem köplerde nägilelik döredýär. Onuň sözlerine görä Aşgabat Lewapy ala tutýar. Adamlar närazy şu ýyl tebiği betbagyçylykda adamlara kömek edilmediligi halky kemsitmek hökmüne kabul edildi. Eger tebiği helakçylyk ahalda ýa-da gökdepede bolan bolsa adamlara kömek edilerdi. Mysal üçin bilmeýändäki ammar odalaryna adamlara kömek berilipdi. Lewapda bolsa hatda telewizionyada hem aýtmadylar diýip habarçy bilen söhbetdeş bolan bir Lewaply gurrun berdi. Şu ýylyň 27-nji aprelinde Türkmenistanyň günnogor sebäplerine güýçli harasat boldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri bu harasat
hadatyň netijesinde 35-den gowrak adamyň helak bolandygyny, Sewitde ýaşaýyş jaýlarynyň we beýleki desgalaryň uly ziýan çekendigini habar berdiler. Döwlet mediýasy we hökümet resmiýleri bu helakçylyk barada hinideçeni dymyşlygy saklap gelýär. Farabda Türkmenabadda adamlar yaralandy, wefat boldy. Şol wagtlar adamlar emeldarlaryň ýadyna düşmedi diýip ýerli synçy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy Harasat gawatlary döwlet emeldarlarynyň arasynda bu helakçylyk barada aýdylan käbir gurrunlary salgylanyp şeýle gurrunlardan habarly häkimiýet wekillerine ýakyn bir çeşmäniň sözlerini getirdi. Aşgabatda emeldarlar 5 adam öleni bilen ahir zaman bolmaýar diýdiler diýip habarçy ýagdaýdan habarly çeşmäniň aýdan sözlerini getirdi. Inne opozisiýa ýeňip başlady, deportasiýa merkezinden azatlyga çykmagy başardy. Bu uly ýeňiş arkadagyň rahatyny gaçyrdy diýip ýerli synçy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň Ankara eden çağırışyndan soň İstanbuldaky deportasiýa merkezinden goý berilen aktivist Dursultan Taganowa gelip çykyş boýunça Lewap welaýatynyň ýaşaýjysydyr. Habarçynyň Lewapy gurrundeşleri mahkama işgärleriniň welaýatyň büdjet edaralaryna gurrundeşlikleri ýygnaşdyranlyklaryny notady. Ýygnaklar bilen diňe 15% adamy razy ederler, Lewapyň galan işsiz 85% halkyny razy etmediler diýip aktivisti garalamak kampaniýalarynyň çägine geçirilen ýygnaklara gatnaşan pedagog anonim şertde Azatlyk radiosynyň habarçysyna öz garaýşlaryny beýan etdi. Arkada Aşgabat bilen Göktepe'den başga ýerlere de deň seretmese erbet bolar diýip ol sözüni jemledi.